Yurtmuzda adam hakdaki aladane döwlet siýasatiniň baş uguruna öwren hormatly prezidentimiň il günümizde bereketli toprağımyzda yetişdirilen gög önümleri bilen ýylyň ähli pasyny bolelin öpçün etmek babata edýän ýa-da tagallasy hemde öňde goýan aýdyň wezipeleri Ahal vilayatyny da üstünlikli durmuşa geçirýär. Vilayatyň etraplaryna hasyl usaýetleriniň ihlasy zähmetleri bilen ýalydaşgalylerde ösürip yetişdirilen gög önümleriň böçülleri ýyl saýyn artýar. Ak bazarlaryň bedeg bolany bu ýokary hili ter önümleri halkymyzyň azyk öpçünçiligini öňçeýli goşun bolup toý saçagynyň bedegi bolýar. Döwlet başçymyzyň edýän insanperwer aladalaryna kalpir ganatlanan ýalydaşgananyň zähmetsör hem ezber işgärleri halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyny üstünliklere besimi üçin şu günler has depkinde zähmet çekýärler. Bu aýlanlara bolsa olaryň ihlasy bilen häzirki wagtda ýalydaşganalarda elatyn günlük sarp edýän gög önümleriniň bir neçe görnüşleriniň bol hasylynyň ösürip ýetişdirilmegem aýdym mysal bolýar. Kimsede iýdegi ýetip bol hasyl toplan bu ekinleriň gögün götürjü görnüşleri bolsa daýhan ihlasynyň hem zähmetiniň kemsiz ýerine düşýändiginiň gowandyrjy şaýatnamasy bolup daýhanlary geljeki zähmet ýeňişlerine ganatlanyrýar. Häzirki wagtda ýalydaşganalarda gög önümlerden pomidoryň, hyýaryň we bulgar burçunyň bol hasylyny ýygnamaklyk işleri gurumçylykly dowam edýär. Öz işlerine usaýatkärinçi telekeçileriň zähmeti bilen ýalydaşganalarda ösürip ýetişdirilýän şol ekinlere iýdegi işleri olaryň her biriniň öz tebii aýratynlyklaryna laýyklykda anyp berilýär. Ýalydaşganalarda topragyň çyýlyk derejesiniň kadala saklanylmagy gadanylýar. Günüň dowamynda bir neçe gede gowat çarşy geçirilýär. Ýalydaşganalarda zähmet çekýän, halal zähmetden bagyt, ryskyl hem döwlet tapýan gög ekrançylyk häzir günlerde çekýän gojur gaýraty ýugurulan pek zähmetleri olaryň halkymyzyň toý saçagyny gög önümlerden taýýarlanan nazyn ummatlary bilen hemişe bolelin öpçün etmek barada öňde goýan maksatlaryna ösünlik bilen ýetişekdiklerine bolan anamy berkidýär.